Arkadaşly gahrman serdarmydan zenanlamydan zähmetiniň meýweleleri edildiýärmiň bedew batly ötüşlerini öz beýany tapýar diýen ajaýyp sözlerini belent wüzipe edinip peýham paýhasy ummany mawtumuly pragylanna hurmat prezident bilen parasaty başlanyny ýurdumyzda halkymyzyň taryhynyň dowamyna döredeni milli gymmatlyklaryny öwrenmek, medeni mirasynyň esasy urlaryny geljek nesillere ýetirmek maksady bilen geçirilen bäsişiň jemleş tapgyryny, onuň desgapy tapgyryny ýeňiji we okuwçy gaýlar gatnaşdylar. Bäsişe gatnaşyjylary ýurdumyzda hüner saýlap almagy, elişlerini ussat gaýlar bolup ýetişmekler üçin döredilýän mümkinçilikler barada öz okuyan mektebinde hereket edýän gaýlar gurnugynyň işiniň üstüne ýerine ýetirýän hünerini şahirana gasp edip, asylly gaýdy edep bilen bagly bolan milli deplere uly hormat goýmak, kiçini sylamak ýaly terbiçilik ähmiýetli, şygyrlaň, aýdymlaň, ruwaýatlaň üstüne şahsy ukyplaryny görkezdiler. Bäsişe gatnaşýan gaýlaň taýýarlan elişlerem hemmelerde ýakymly täsirler galardy. Şeýlede bäsişe gatnaşan mektep okuwçylary türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamydan bereketli türkmen saçagy atly kitap boýunça milli depde sorlamada laýyklykda milli tagymlaryň taýýarlanyşy barada çeper sözleň, aýdyşyklaň, nakyllaň üstüne çeper beýan etdiler. Hünerli nesile röwşen geljek atly bäsişiň ýeňjilerine Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň, Türkmenistanyň kärdeşleri arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hormat hatlary hemde sowgatlar gowşurly.